Ahliňize salam dostlar. Hemmäňizi Dünya Futbol kanalynda hoş gördük. Biz bolsa futbol täzelikleriniň ikinji bölümine başlaýar. Çaýja gaşyňyza kökäňizi alın. Futbol dünýasynda soňky täzelikleri tanıştyrjak. Başlamazdan ozal like, tesfir, jaňjal goýmaňyzy haýyş edýän. Ýöredik. Bavaria toparı eger Lewandowski bilen şertnamaň möhletini ozaldyp bilmese, indiki Tomuska transferde Timo Werner'i ýa-da Erling Haaland'ı öz toparyna çağırjakdygyny aýtdy. Manchester City'nin baş tälimçisi Luka Modric'i toparyna getirjek bolýar. Bellik, Modric'in Real Madrid bilen şertnamasy 2022-nji ýylyň Tomusunda gutarýar. Pep Guardiola bolsa öz gezeginde karşı däl diýip Manchester City'nin ýolbaşçylaryna aýtdy. Bellap geçse Horwatiýaly orta goraqçyny biraz öňrek Beckham'yň Miami toparyna geçsekligi barada hem maglumat bardy. Ole Gunnar Solskjaer Portugaliýaly ýyldyzy Newcastle topary bilen oýunda 1-nji minutdan oýuna goýberdi. Ronaldo öz gezeginde dubl edip 1-nji oýunny Manchester United üçin gowuna otuda başlady. Gollary bolsa ekranlaryňyzda görüp bilersiňiz dostlar. Zlatan Ibrahimovic. Tarihte en gowy oýunçy. Men altyn top tutup bilmedim. Ýöne altyn top meni küýse. Oýunyň hiline seredinde Messi bilen Ronaldo menden gowy däl. Ýöne o tarapdan seretseň trofey utmakda men Liga çempionu alyp bilmedim. Ýöne men bilip bilmedim. Şu altyn topu nämäň esasynda berýänlerini. Men bir ýerde duramak umma men pikirim dünýäde en gowy oýunçy Ronaldo Messi däl de men diýip Şweýçarlyk hüjümçy jurnalistlere jogap berdi. Altın top barada aýtsak öňde barýanlaryň sanygynda Lionel Messi gazanjaklygy gaty mümkin. Onuň hakykatlygyny bolsa ýylyň ahyrynda bilersiz dostlar. Paris Saint-Germain'in treneri Liga çempionunyň çäginde öňümüzdäki Brugge bilen oýnanjak oýunda Mbappé, Neymar, Messi üçlü bilelikde oýuny başlar diýip bellädi. FIFA 22 kompýuter oýununda iň güýçli 3 futbolçularyň atlary belli boldy. Netije ekranlaryňyzda. Russiýanyň Zenit toparynyň samolyoty Londona Chelsea'niň garşysyna oýnamak üçin uçdy. Eýranly türkmenimiz Serdar Azmun bolsa salam ýollaýar. Italiýanyň Roma topary Jose Mourinho'ň tälimçiliginde başlangyç 3 oýuny hem utdy. Şunluk bilen Roma topary Italiýan çempionatynda 1-nji orunda barýar. Karim Benzema Ispaniýanyň çempionatynda Celta bilen oýnanan oýunda hat-trick etdi. Toparlaryň arasynda duşşuk 5 Real Madrid'iň peýdasyny gutardy. Italiýan Juventus topary Serie A'da 3 oýunda 1 oýunam utup bilmedi. Öňrek Ronaldo Juventusy düşürýär, Ronaldo Juventusy ul üstünlik kazanmagy päsgel berýär diýip Juventusyň uşdaklary diýipdi. Ýöne gynansak da Ronaldo'suz Juventus beter şu wagt aşağı düşdi. Biancanerlere bolsa şu mövsümde näme bolsa da üstünlük ardyp edýär. FIFA'nın täzelenen reytinginde milli ýygyndyýymyz 130-njy ýerde. Lionel Messi öz milli ýygındysy bilen Bolivia ýurdu bilen geçirilen doşukda hat-trick etdi. Şunluk bilen öz milli ýygyndysynyň adyndan köp gol uranlaryň hatarynda futbol legendasy Pele'den 79-njy golunu urup Pele'niň rekorduny geçdi. Tälimçi Gus Hiddink tälimçilik karýerasyny tamamlady. Real Madrid'iň hüjümçisi Asensio 3 toparyň teklibine garşylyk görkezdi. Asensio Madrid'de esas düzümde hemişelik yer almak üçin görüşür. Indi bolsa Ýewropanyň iň güýçli çempionatlaryny şu wagt video düşüripdir, ham haýsy toparyň näçinji ýerde barýanyny görkezýän. Angliýanyň çempionatynda 1-nji ýerde 10 utugy bilen Manchester United öňde barýar. Bundesligada bolsa 1-nji ýerde Wolfsburg öňde barýar.
İtalyan çempionatında aytıp geçişim ýaly Roma birinci ýerde barýar. Fransiýanyň çempionatında Paris Saint-Germain birinci ýerde barýar. Ve La Ligada birinci ýerde Real Madrid öňde barýar. Dostlar, Dünya Futbol kanalymyza futbol täzelikleri ikinci bölümüniň soňuna gelýär. Toparmyň edýän işini halaýan bolsaňyz gollap, like, jaňjyňyz kendi tesbir ýazmagy unutmaň. Täzeliklerden habarly boljak bolsaňyz sizin golda bermeňiz Dünya Futbol kanalynyň mundan beýleýän täzelikleri bilen geljekdigini inandyrýar. Hemmäňiziň janyňyz sag bolsun. Indiki bölümde görüşýänçek, hoş, sag bolun.